Daşawdy vilayetiniň polisiýa müdürliginiň Taparmyra Türkmenmaşetra polisiýa bölüminiň polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş topunyň binasynyň açylyş dawarasy ýokary ruhunetlige betlendi. Dawranyň dowamyna medeniýet we sungat işgärläriniň polisiýa idaralarynyň dörejilik toporlarynyň ruhy bilen çykyşlaryna ul orun berli. Şol çykyşlarda hormatly prezidentimiň amala asyrýan il we ähwitli beýik işläriniň wasfy belentden ýetirli. Dawarada gutlak sözler bilen çykyş eden adamlar hormatly prezidentimiň öz ýurdy, öz halka bary diýen bimeşür ul aladalaryny ýürüte bellep geçdiler. Binadilen täze desga hemmeleri diýsen bu insanlardy. Awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş işlerini kämilleşdirmek bugun kunna eller tutulýan wezipeleriň biridir. Şonuň üçin hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň belin serkerde başdy. Bulgamyň işini kämilleşdirmek barada ýygy aladylary diýär. Bulgamda işleriň ilatyň ösen islegine laýyk gurulmagy şunyň esasy talaplarynyň biridir. Şoňa laýyklykda ulanmagy berilen desganyň ähmiýeti diýsen ullar. Bu bina gysga wagtda we ýokary hil derejesinde guruldy. Soňra dawratmyjlar awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toporunyň täze gurulan edara binasynyň işi, oň iş otaklary we binanyň enjamlaşdyryş derejesi bilen tanışdylar. Bellenşýaly täze merkeziň otaklarynyň enjamlaşdyrylyşy, olarda ornaşdyrylan täzeçil tehnologiýalar we sany ulgam ýokary halkara görkezjilerine dogly laýyk gelýär we bu ýerde anyp barýan işleriň netijeli häsiýete eýe bolmagyny şartlandyrýar. Härki döwürde ýollaryň degişli derejede saklanmagyna, köçelerde ýol hereketine degişli belgileriň gowunajaý oturdylmagyna we olaryň sağlaşly hereketine möhüm ünsürlýär. Bu orta sürüjiler we piýada ýolagçylar üçin zerur bolan amatyklaryň döredilmegini öz için alýar. Şunun bilen baglykda ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri öňde goýulan wezipeleriň talap we laýyk ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur tagallary diýerler. Bu orta amala asyrlayan işleriň bellenen kadrlaryna laýyk gelmegine aýratyn ähmiýetliler. Şunda ulaklaryň sağlaşy hereketiniň pugta berja edilmek ugruna amala asyrlayan giň meşgul işler özüniň oňy netijesini berýär. Dawratnaşan şeri işler idaralarynyň işgärleri şular ýaly döwraba binany sowgat eden hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Şeýlede Daşawdy vilayetiniň polisiýa müdürliginiň Aktepetra polisiýa bölüminiň polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toporunyň täze idara binasynyň açylyş dawarasy ýokary ruhunetlige betlendi. Belli bolýaly hormatly prezidentimiz köçe ýol hereketläriniň düzgünleriniň pugta berja edilmegi barada ýokary talaplar bildirýär. Bu wagtda täze ulanmagy berilen desganyň ähmiýetiniň ören ullugyny bellemek möhümdir. Durmuşyň ähli ugurlaryna talap we laýyk işleriň ýerine ýetirmegi, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagy wagtda ýygy tagalla diýen hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza tüýs direkden çykan alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawratmyjlar awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toporunyň edara binasynyň içine aýlanyp, olarda döredilen döwrabap şertlerdir mümkinçilikler bilen tanışdylar. Bellenşýaly täze binanyň üçinçilik derejesi hemde oň enjamlaşdyrylyşy häzirki zamanyň ösen talaplaryna hemde halkara görkezjilerine dogly laýyk gelýär. Binalaryň daş töwerekleriniň awadanlaşdyryş işlerine de möhüm ähmiýet berilipdir. Häzirki döwürde ulaklaryň sağlaşly hereketini öpçün etmek hemde hereket howpsuzlygyny pugtalandyrmak möhüm wezipe hökmüne kesitlendi. Şu maksat bilen ýurdumyzda bu ugra degişli köp taraply işler anyp barlýar. Ähli ýerlerde giň hemde amatly ýollar gurulýar, hemde odal bal bolanlarynyň durky täzelenýär. Köçeler we ýollar dünýä nurlaryna laýyk gelýän hereketi sağlaýjy we beýleki maksatly serişler bilen öpçün edilýär. Ýere gelen awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş toporunyň edara binalarynyň guruluşy işleri Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň guruluşyk birleşigi tarapyndan ýerine ýetirildi. Bu binalarda ornaşdyrylan enjamlar awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklamaga, awtoulagyň dolanýyş ulgamynyň işini, tezlik ölçeýjetiniň aşyklanýyş ulgamynyň talap we laýyklygyny, awtoulagyň hereketlenýäsiniň ýurdumyzda kesitlenen ekologiýa kadalarynyň talaplaryna laýykdygyny, ýeňil hemde ýük awtoulaklaryň durudyjy ulgamlarynyň işini doly gözden geçirmäge mümkinçilik berýär.
Dawlatmyjylar halkymyzyň awadan durmuşyny öpüşen etmekde, ýol hereketiniň howpsuzlygyny ýa-da ýoly möhüm ähmiýeti bolan döwre binalary sowgat eden hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamy da tüýs direkden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler.